Biz yine de kinoda yali. Başkana sana ya balli. Gözlerde cacak duyalı. Buluklar yine de kalli. Tolkunlar gitmeyecek hali. Hiç yaşan gitmeyecek yali. Yaşayan 25 yali. Öğürdük alacı yali. Oyunu geldik biz balada yali. Hemmene salam dostlar. Men Yönököy student. Sizin öňünizde gyzyklyja täzelikler bilen dolu bir bölüm taýýarladyk. Onu näme? Wagt gidirmän başlalyň. Tassan ýadymdan çykypdy. Sessiýalaram gutardy. Hemme soňky ýyl taleplerini diplomlary nesip etsin. Bize de Hudaý etirdi. Görüp otursak, ulu wasyş bilen sepýän suw diňe arastaçylyk üçin gerek geleken. Eýsem bilen suratam çekip bolýan eken. Muny Amerikaly dizayner suw edipdir. Ol ulu wasyş bilen sepýän suw bilen daşyň ýüzüne Star Wars filminäki Darth Vader'ın suratyny çekmeye başardy. Normale. Eğerde bilmeyen dilinizi tercüme programmalarına tercüme etseniz orta şeylerek neticeler çıkıp gelýär. Russiýanyň demir ýol gullugynyň işgäri Anam Tereşenko bilen tanışýanyň. Hiç kim adam adyny başga dile tercüme etmäge gadagan etmez. Eğerde siziň hem dostuňyzyň arasynda adyny başga dile tercüme etende gülkünç bolýanlar bar bolsa, bize kommentariýa ýazmagy ýadyňyzdan çykarma. Hatay şeýle ösen ýurtda olansoň, ol ýerde körleriň massajy hem bar. Hatayda köp haýwanlaryň iýilýänini bilýärdim. Ýöne pişik dedeginiň kofia goşulýanyny birinji sapar eşitdi. Ýöne bahasy ardan eken, 8 ýuan. Eger onu istemeseňiz, 8 ýuana han size sowum içip berýär. Men ýöne birazjyk düşünmedim. Siz 8 ýuan töleýänizde hanatly biri size sow içip berýärmi? Ya hanatly biri ömrüne sow içenok, haçanda siz ona töleseňiz sow içýärmi? Birazjyk düşünüksizrä. Men düşünmedim. Bol wor palawyny rus diline tercüme edende döwlen buğday palawy bolýan eken. Bu suratda ütköşk lat ýokla. Ýöne naharyň ady dyrnaga çalýan latly daň şöhrady. Ýokarda dagdalan naharlar halamadyk bolsaňyz, size dolu menü. Kalwasa ajwurt bilen duşuşdy. Kalwasa selderýany gördi. Kalwasa sarımsagy söýdi. Ýalňyz kalwasa. Men pikirimçe ýokarda kafeleriň hemmesi öz naharlaryny tercüme etmek üçin şol bir adama ýüz tutan bolmaly. Inni siziň öňüňizde ören kıyın sorap. Bu hat haýsy dille ýazypdyr. Her kim öz pikirini kommentariýa ýazsyn. Owadan gyzykly ýaşamagy hiç kime gadagan edip bilmeýäňiz. Size döwrüň iň ütköşük innovasiýalaryny görkezeli. Ine siziň öňüňizde Hovuz Kenary 2020 hakykatdan hem goýlap tapylypdyr. Ýene bir ütköşük innovasiýa Kabriolet Moskvich eýesi durmuşyň gadyryna bilýän eken. Elbetde özünden gyzdyrjy hammama birden pul berip satyn almak näme gerek? Onu öz eliň bilen ýasap bolýar. Islenlik kafenin ýa-da restoranlaryň VIP bölümi bar. Näme üçin? Awtobusyňky bolmaly. Önseren bolsaňyz, VIP bölümüň özüniň suwy, bedresi, aýak uzatyp oturmak üçin aýak goýulýany hem bar. Gyzlar gelinler elmi dama owadan görünmek isleýärler. Hatda öý arastaçylyk edip berkäler. Ine siziň öňüňizde lüks ellik. Ine siz elmi dama owadan bolup bilersiňiz. Ine size ýene bir durmuşyň gadyryny bilýäniň oýlap tapanlady. Ýok, bete bet diýmeli, gowtapdyr.
Bu döredüjülüge men sözüm yok. Gaty owadan bolupdyr. Padşa hemme ýerde padşadyr. Ol hemme işini tagtyň üstünden ötirmelidir. Elbette lüks aýlarda ýaşaýan adamyň ulagy hem adından şeýle lüks bolmaly. Köçüde Fuwassa gämisini sürüp beren adamy polisiýa taklady. Şanhaýly bir adamyň kellesine üýt göşüp pikir geldi. Ol özüni internet arkaly $9,000 barabar daş typaty Fuwassa gämisine meňdeş ulaw satyn alypdyr. Elbette bu adam köpçüligiň ünsüni özüne çekmän gowurýan bolmaly. Ýöne köpçüligiň ünsüni özüne çekken zat polisiýanyň göwnüne ýaramanly. Polisiýa bu adamy saklap, ulawynyň daş typatynyň talaba laýyk gelmeýänligi sebäpli ona jerime ýazypdyrlar we ulawyny elinden alypdyrlar. Elbette täzelik hem täzelikdirler bolyn. Mene şu videoň aýdymyny haladym. Haydi daya, haydi bidi. Dostlar, men demegli bolanlygyň sebäpli men sesim az bir hilerak çykdy. Onuň üçin sizden bagyşla soraýan, näme gülýär? Böyle. Agar demeglim-de onuň üçin sesim bir hilerak çykdy. Bagyşla. Şeýlelik bilen dostlar, bugünkü videomuz şulardan ibaret. Videonun soňuna çenli görýäňiz üçin size köp sag bolun. Indiki bölümlerde görüşýänçe hoş, sag bolun.